Türkmen. Mana şul doganlarymyz hemmejige türkmen, türkmençilik üçin şire gelen bizleriň 9 ýaşar bir doganymyz diýelme, ükemiz diýelme, öz biraderimiz mezlumana, zalymana zalymlaryň elinde ýatyr, näme diýende biz sizler türk milleti, 5000 ýyl bizler taryhymyz bar. Bizler türkmençilik üçin ýaşlarymyzyň hidaýetine müntezir, ýaşlarymyz bizlere hidaýet berdi, bizler Şaýratanyň ýoluna Gaýtarmana häzir. Häzir men doganlar. Hazır! Doganlar sere gaýtarmana häzirmi? Hazır! Jan bermene häzirmi? Hazır! Ben de ben de Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly türkmen kowumlarym, Abdulrauf doganymyzyň azat bolmagyny istiyorsuňyzmy? Hawa! Hökümetimizden bizler istiyoruz, hökümetimiz bilen Abdulrauf doganymyzyň tapylmasyna hemkarlyk etmese, bizler Bender Aýratanyň ýoluny gaýtarjak. Gaýtarjak! Biz ýaşulularyň hidaýatyna binaen işleri peş äkitjek. Eger şu sagatda sere gaýtar diýse, bizler ahyrda sere gaýtar. Amady! Biz hökümet mahalynda has düşüp Alýas! Döwletden ciddi şunu haýyş etýärmi? Haýyş etýär. Haýyş etýär. Anasına goýbermeli, hemme şire ýapyp haýyş etýär. Baýat bu görmese, zamanynda ýatmasa, döwlet muňa bir entek bir rahnamalka etse, kömek etse, baýat muňa bir goýbermegine haýyş etýär. Şu ýerde her bir doganymyz üýşen, şunuň her ýürek köýdürip, özleriniň jan namysy üçin şuňa jemlenşik alýarlar. Baýat şol mihribanlyk bolup, döwlet tarapdan goýberilse, şuny haýyş etýär. Her bir jowandan haýyş etýärsiňizmi? Haýyş etýäs! Teşekkür her birekmeňize. Rahmanirrahim. Bizler hemme milleti türkmen, türkmeniň azrak jowanlary we muýsefitler bir jaýa üýşüp Benderi Haýratanyň ýolunda, Mazar we Benderi Haýratanyň ýolundaky seregiň jemleşip otyrys we ýaşulamyzyň hidaýatyna garap otyrys ki Haýratan seregini gaýtar diýseler hemmämiz hazir amada amadamy? Amady! Amadamy? Amady! Abdurrauf doganymyz Muhammet Jumat doganymyz diýýärler zaýa bolmasyn. Bizler şony dinde istiyoruz. İstiyoruz. Türkmene neň namys gerek bolsa bizlere gerek Abdurrauf. Gerek. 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 Eger baş Türkmen milleti de başga milletler hem eger istese geplemäni ya başga Şul maýdajyk oglan 9 ýaşar görün wideolary be hemme ýerde pars boldy. Ne täjik, ne afgan, ne hazara, ne özbek. Hemmesine haýyş etme şuň üçin difa etsin. Eger şundan difa etmese adam Hemme türkmen ogan ýok, hemme kim döwletden şuny istesin. Aýa afgan sen, aýa täjik sen, aýa özbek sen, aýa hazara, aýa peştun, aýa beluçi, peşeý, her näme iki bolsa, haýsy welaýatda bolsa. Şu Abdurrauf dogan dostumyz üçin himaýatyňy ilan et, eý millet afgan! Hemmäňiz mana şöyle işi otyrsyňyz. Bizler mana bir musulman doganymyz bu ýerde Mazar Şerifde, Hudaý nirde bendi diýär. Bizler haýyş etýäs Abdurrauf doganymyz çykmasyna. Bizler hemmämiz şuňa tarapdar. Eger muny çykarmasa, döwlet muňa kömek bermese, bizler şu äretan sere gaýtarmana hazir. Hemme hazirmi? Hazır! Bizler muňa mütewejji durjagam bizler muňa stada ta ölinçä bizler stada hemme stada. Hazır! Her bir her bir her bir her bir mana bular ýana hagyr oglana ark edip elini işgillep neme edip pul çykaryp aljak diýse bu döwletden bizler haýyş etjek mun ýana bayat bular ýana ogryny bular ýana lütçete yslah etsin. Eger muny yslah etmese bizler muny ýatan sere gaýtarjak. Gaýtarjak! Gaýtarjak. Sag boluň, salamat boluň, hemmäňizden minnetdar. Sag boluň. Türkmen kowumlarymyza da bir agyz dil birlik beräýe. Aramlyk beräýe. Amin. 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 Işleriňize baryň dogan.